Türkmenistanda ýok bolýanlaryň sany köpeldiği gonamçylyklarda täze mazarlar döreýär we ýene täzeleri gadalýar. Polisiýa gonamçylyklara gözegçilik edýär. Keselhanalarda bolsa hassa köp koronavirus alamatlary bolan ýataglar öýlerinde de bejergalýarlar. Resmi taýdan ýurtda COVID-19 henizem ýok. 16 dekabrda Adatlyň habarçylary Mary welaýatyndaky ýagdaý barada habar berip, Bayramaly etrafynda köp adamyň syrkawlaýanlygyny we ölenleriň hem köpdigini gurrun berdiler. Keselleýänleriň arasynda iň köp ýaýran alamatlar agyr üskülebek, ýokary gyzgyn, tagamy we ýiti duýmak ukybynyň ýitmegi we ysgynsyzlyk. Adatlyň habarçylary soň günlerde ýakynlary aradan çykan ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldular. Olaryň sözlerine görä köpüsinde koronawirusa magsus simptomlar bolupdyr. Ýurdumyzda koronawirusyň ýokdugyny aýdýarlar. Ýöne owamyzda häzir ýygy-ýygydan ölýärler. Owamyzdan bir günde 4 merhumy Hoja Ýusup gonamçylygyna jaýlamak üçin ekitdiler diýip goledaky owularyň biriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Sultan Sanjar mavzaleyine ýetenimizde bizi iki polisiýa işgäri saklady we Türkmenistan geňeşliginiň üstü bilen beýleki ýoldan geçmäge mejbur etdi. Gonamçylykda gazalan mazarlar köpdi. Ýene de köp gazalýardy diýip 15 dekabrda ýaz çäresine gatnaşanlaryň biri gurrun berdi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, häzir Türkmenistanda sowuk düşen soň mazar gazýanlar üşeýär, gonamçylyklarda ýakar ýaly odun galmandyr. Mazar gazýanlar 2 hepde bäri ýerli owalara baryp görendiklerini ýerli ýaşullardan hem mollalardan häzirki wagtda gyssagly ýagdaýda gonamçylyklarda işleýänler üçin odun iýerilmegini guramagy haýyş edendiklerini aýtdylar. Welaýatyň saglyk edaralary hem gyssag astynda işleýärler. Keselhanalarda adam köp käbir bölümler karantina ýapylýar. Bu şertlerde köpler öýlerinde bejer galmaly bolýarlar. Adatlyň habarçylary bilen gürleşen adamlaryň sözlerine görä, iň ýörgünli bejergi usullaryň biri gyzgyny düşürmek üçin sanjymlar bolup, ýöne ýokary temperatura köplenç derman bilen hem pese düşmeýär. Häzirki wagtda medisina kömegi hem dermanlar köpler üçin ýeterli däl. Adamlar pulu bolman soň hatda lukmanlaryň ýanyna da barmaýarlar, dermanlara da pul tapmaýarlar. Köpüsi pula satyp boljak zatlaryny eýýäm satyp götürdi diýip habarçymyz bilen marda söhbetdeş bolanlaryň biri gurrun berdi. O yerlerinde ýagdaý hasam agyr, köplerde satmagy asla zady ýok. Birnäçe aýyň içinde owa ýaşaýjylary mallaryň gyrylmagyna getiren kesele duçar boldular. Köp mal öldi, ýaşaýjylar bolsa emläklerini hem iýmit çeşmelerini ýitirdi. Mallar ölüp başlandy, üstümize düşen ajalyň şol ýerden sowuljagyna umyt edipdik. Mollalarymyz hem ýaşullarymyz bizi köşeşdiripdi. Biz olara ynandyk. Ýöne bir aýdan gowrak wagt geçen soň ajal öýümüze gelip kakymyzy aldy diýip ýaňy kakasyny jaýlan owa ýaşaýjysy Adatlyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun çäginde koronawirusyň bolup biljegini ikrar etmekden ýüz öwrýärkä, ýurtda COVID-19 alamatly keselçilik ýaýraýar we hastahanalarda hasta köpelýär. Gündogordaky Liwap vilaýatynda 15 dekabrda Türkmenabatdaky köp uğurly klinikanyň tutuş bir blogy karantina ýapyldy. 16 dekabrda Adatlyň habarçysy C bloguna bir günde 100 töwerek adamyň kabul edilendigini gurrun berdi. Olaryň köpüsi öýlerinde bejer galypdyr we soň özlerini erbet duýup keselhana ýerleşdirilipdir. Bu wagt aralygynda paýtagtda tutuş maşgalalar ketel bolýar. Aşgabatdaky habarçymyzyň käbir ýagdaýlarda tutuş ýaşaýyş jaýlaryň karantina alynýanlygyny gurrun berdiler. Hususan da Maktumbuly köşesinde ýerleşýän jaýlaryň birinde ýaşaýan bir maşgala koronavirus alamatlary bilen keselhana ýerleşdirilenden soň şol öý gözegçilik astynda saklanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä, Maktumbuly köşesinde ýerleşýän şol jaýyň bir böleginiň daşyna haýat aýlanypdyr. Jaýyň başga bir böleginde gireligileriň birinde ýöriti adam goýulyp ýaşaýjylar bir näçe wagtlap köçe çykmaga ruhsat bermändir.